Salam, men Mirdan Durdiyev. Şuň açyk formatda size video ýazýan, bir açyk format seýaby maral gyssaýa, daway bu video ýazyp berdi. Men ýarşylar boýunça, hakaton boýunça, opşym mümkinçilik boýunça bir açyk söz açasym gelýär. Özümde öz bolup geçen durmuşymdaky wakalardan gurrun beresim gelýär, mysal hukmunda. Wot, iyunda men hakaton utdum. Google'un hakatony Agent Development Kit boýunça gowjak hakaton boldy. Gana Grand Prize aldım. $15,000 nalichka, $3,000 kredit, soň podpiska i başgaça şoňa zatlar. Hakatonyň özü global geçirildi. Ýani 10,5 ming adam gatnaşdy, 85 mi, 95 döwletden. Umuman gowy netije berdi. Ne diýeli şol üstünlük diýip aýlanlar. Edil nemede diýeli şol üstünlük diýip alaýyn masary hökmünde. Wot. Ne şol hakatony utma mehanikasyny aýdan bir açyk size. Her ýarışda, her competition, nemede bäsleşikde kriteriýalar bar-da. Toýst jüriýalaryň ýa-da bir ýarışyň utmagyň ýollary bar, kriteriýalary bar, olar sanap ölçäp bolýan nemeler bar. Mysal üçin uzaga bökmek ýarışda sen santimetr bar-da, şo santimetr kim uzaga bökse, kim näçe köp santimetre bökse, şol utýar. Wot, şol ýarışda mysal üçin sen sportsmeniň saçy aken ýa-da keleken ýa-da gözi göken olartary hiç kimseden okdy, näme? Şol edilen durmuşda da şolar ýalyk, hakatonda da şolar ýalyk. Boy hakatonna requirements bar-da, ýarış bar. Ýarışyň keskitleji nemeler bar. Nädip jüri joňa baha berýär. Şo mehanika boýunça aýdamda hakatonyň gatnaşan wagtynda şolary okamaly, gowy içkin düşünmeli. Ýani men näme etdim, bir ýönetim dokument töretdim. Her bir kriteriýany men yapdym, yapamokmy diýip şoňa men özüme to-do list etdim. Bonus point bar, berýärdiler berde. Bonus point'a ählisini ýerine ýetirdim. Statýa ýazdym, ýani işi açmalym, GitHub'da onu etdim. Garaz mehanikasy şeýle. Pamymy Çehowyň aýdýan sözi bar, size bir soraw berende, şo sorawyň jogaby boýunça pikirlenmelilerle, şo sorawyň näme üçin size berilenini pikirlenmeli we netijede sorawyň jogaby özi emele gelýär diýip. Edil şolar ýalyk hakatonyň gatnaşandy meniň häzir nalichka otaýyn, karolaja galaýyn diýen ähnemede gatnaşmalylar. Näme üçin imенно şu kriteriýalar goýulypdyr? Näme üçin imенно şu kriteriýalar goýulypdyr? Näme üçin imенно jüri üçin şu kriteriýa gazakly? Şonu düşünmeli. Soň özi jogaby gelýär-de, şo näde submit etmeli. Wot. Bul hakatonyň mehanikasy boýunça hakatonyňa gatnaşansaň, indi hakatona näme üçin gatnaşmaly? Ya da nädip gatnaşmaly? Birinjiden DevPost diýip ýanky platforma bar. Bäde hakatonlar bar dünýäniň. Ikinjiden sizden Google Developer Groups bar. Şo taýda post edýärler, gowjalatlary izarlamaly hökmän görmeli, temada bolmaly. Indi hakatonyň haýsy birine gatnaşmaly diýen soraga jogap bereň. Men mysal üçin şolara panyatym bar. Sen hakatona gatnaşyp ofitsialny utursaňam, sen uturjy bolmaly öz içinden, öz gownuňdan. Nädip? Men mysal üçin gatnaşamda, okey, ana Google ADK men özümem şonu gowurýan. Men özümem şonu ýanky öwreneýin diýip gördüm. Kakras hakaton çykdy, daway men şonu gatnaşaýyn edim. Ikincidenem men bir ideýajyklanma şolar barlaýyn. Şolar barlaýyn, egerde gow atsa, gow nemese moş startup ederdim edim. Ikinci. Üçüncüm ýanky birden täze zatlar öwrenmekden başga birden utsam zat etsem, ýanky
mümkinçilikler açylar. Misal üçin ana sen arada Google statyasyna social mediasyna sen neme diye onuň pul ber diye sana pulam bir motivasiýa da. Şolata jemläňde men okey, men gatnaşak dedim. Bir neme üçin däl. Hakatonyň özü 5 hepde boldum. Men bir hepde gijaga alyp girdim içine. Bir hepdämi diňe şol edikini öwrendim. Oja şonda men özüme diýdim, boldy men utdum diýdim. Men oja bir zatlary öwrendim, bir zatlary etdim. Ýöne da kança gideni diýdim. Bot. Hakaton gatnaşan da nähilip taýýarlyk görmelerini aýtdym. Hakatona näme üçin gatnaşmalygyny aýtdym. Inni birazajyk umumy nemesini düşündireýin. Men düşünjämde hakatonlara näme üçin opşa gatnaşmaly? Egerde sen öz içinde ay men bir ütköşk nemem ýok, bir durmuşa bolan talaplarym ýok, bir kararlajygym bolsa, üýüm bolsa boldy, men şo girip çykyp bir iş nemesinden bolýar, maňa neme zat gerek gel diýsen, ona sen hakatonlara gatnaşma. Hakatonlara näme üçin gatnaşmaly? Egerde sen özüňi şu ýylky sen indiki ýyl bilen deňeşdirende sen ösüş görjek bolsaň, sen özüňe tergi berjek bolsaň, şo bäsleşiklerine gatnaşmaly hokman. Diýeli, inni men bärde bir söz bar da ingilisçe, sen utuş, success, luck, ýani udaça, bagyt diýilýär. Şonu sen özüňe çekjek bolsaň, şo bagyt meýdançasyny köpeltler diýerler. Türkmenlerde bu söz bar, bagyt kuşy goňdy diýär. Tamam, bagyt kuşy goňdy diýär. Şo bagyt kuşy sen tutjak bolsaň, sen şo bagyt kuşy potensialyny goňjak meýdançasyny köpeltmeli. Näçe kän bolsa şoňa sen возможность kän. Ýene bir metafora bereýin. Diýeli sen arzu edýän daşarda, köçede, ýerde 100 manat tapmana. O sen arzuň, sen success, sen üçin şol uspeh. Diýeli 3 tane adam bar. Bire bir arzu edýär, bir işe var ya tam ya. Abişin durmuşun ýasy. Prosto ýöne arzu edýär içinden. Şoň 100 manat tapaýsam diýe için ýerden. Ikinci adam bilýär, şo men ýöne şeýle demden men udaça prosentim boljak az, men aýlanaýyn ýa. Günne 2 sagatyny şo aýlanýar şäherde peşkom ýa-da awtobusdan düşýär, bilmeýän nomeryny awtobusa minýär, gidýär bir ýerlik aýlanýar, soň ýene gaýdýar. Diňe ýere seredýär. Üçüncü adam biraz has akylly, ol näme diýär? Gidýär hitrovka 10-dan 12-çenni aýlanýar hitrovkanyň içlerini görýär, niýe-de gelnäji bar. Gelnäjilerin bar ýerine barýarda çotada aşağı seredýär. Seçmeň nemesi kän çotada seçerler pul diýär. Men çotadan taparyn 100 manat. Indi şol adamlar, şu 3 tane adam diýeli 1 ýyl geçdi, kiminki şol kim tapar öýdýän şol 100 manat. Elbetde şo soňky akylly köp bilmiş tapar. Sebäbi näme üçin? Sebäbi ol öz bagyt kuşun goňjak meýdançasyny köpeltdi. Menem mysal üçin size şo görkezýän, men hakatondan gatnaşýan nemem rejelem. 2000-nji ýylda Flutter puzzle hack gatnaşdym. Onda prosto gatnaşdym, düşünmedim, proýekt başladym, ýöne o wagt men optym azdy, kim näme etjek bilemokdym, ady özüme komandadan tapmadım. Garaz prosto gatnaşdym, hiç taýýat etmedim. Soň bärip okuwa geldim, ana Google Women Tech Makers hackathon AI eken dip girdim, onuň oglanlar alany eken, gyzlar diňe gatnaşýan eken, ondan garaz oňadym gatnaşyp bilmedim. Soňra bul ArangaDB dip hackathon bar. Şoňa men gatnaşdym. Soňra men projekt öğretdim. Daja ideýam bar. Daja bul ideýam LinkedIn'e tap bilersiňiz men proýektimi. Näme üçin gatnaşdym? ArangaDB näme kadip gyzyklanıp başladym, bir hili gyzyklyja da, dawa şoňa gatnaşaýyn dedim. Men özüm üçin utdum men. Men bu hackathonu utuldum diýip, daja men
Yani proyekt submit edip bilmedim. Ýöne men özüm içimde begenýär oturdum utdum diýä men täze zatları öwrendim. Täze arangyzy bir graf database näme zat şu zatları öwrendim. Soň mundan öň mundan öň näme bady? Öz Salt Lake City diýip şäherinde bir 4 sagatlyk hackathon boldy. Aýda baş şoňa gatnaşaýyn diýdim. Bola 4 sagatymy näme beremler bolanok diýip gatnaşdym. Bäde $150 jogurdum. Oja bir kiçijek baht kuşda, ýöne baht kuşun perleri gonyp başlady. Men meýdan men agarodymy. Soňundan bunu utdum bolyn bir hili howslandım. Eýip çötüp bir boljak bir zatlary gatnaşdan galypsam boljak. Sen onuň ýanky Bayram Anakov bilen şul hackathona gatnaşdyk. Agents San Francisco'da. Onda oja $1000 jogurtdyk. Son конечно gelip gönüýüşüňe bökdüm-de, ýanky Google hackathona. Onda şonu utdyk. Şonda men oja utdum $15,000. Onu diýjek bolýanym, sen hiç zat etmeseň, hiç ýerden näme etmeseň, sen batguşy sana gonmak ähtimaly ulakan bir wapros. Şoň üçin diýjek bolýanym, egerde sen özüňe önemiň bar bolsa, sen özüňi ösmeň isleýän bolsaň, onu hökman ýarışlara gatnaşmaly. Ýöne haýsy ýarışlara gatnaşmagymy aýtdym. Sana gyzykly bolmaly. Sen şo ýarışy utmasaň, şo bir zatlar utuju bolmaly, öz içinde öwrenip galmaly. Özüňi barlamak üçin gatnaşmaly, utmaly. Galy bersedem, ana DevPost platforma ba, ana Google Developer Groups platforma ba. Maňa ýazyň LinkedIn elmedama açyk, soralaryňyza, zatlaryňyza ýazyp bermeli. Udaçypsem, ýanky batguş bolma meýdançasyny köpeldim. Durmaň, ösüň, habarlaşýar, görüşýär.